Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm mehriban illeşler, idi vatandaşlar. Aydın saat söycüler, aydın saatın muştokları. Bilişimiz yani şunhun tamamlanıp arayan 25-nji ýylyň ahyrky günleri, hoşbatlyň amna başı ilkinji günleri idarzan şunhun dekabr aýynyň 4-dämsi. Ertir gün Türkmen sungatynyň bir meşhur ägirdi. Didar Muhammediň mehriban kakasy Türkmeniň halkyna onlarça, yüzlerçe aýdymy döreden miras goýan Türkmen sungatynyň bir ägirtleriniň biri hataplanan Nur Muhammed Miredowyň aramyzda ýoklugyny on mäşgil. İdarzan hakykatdan hem kakan aramyzda ýok bolsa, onuň bir Türkmeniň halkyna goýan owadan aýdymlary hälisinem halkyň arasynda ürje edip aýdylýar. Aýdymlary ýaşap ýör, sen özüň mehriban perdendi hökümini, şoň dogamy hökümini, ençeme aýdymlar Türkmen toýlaryny ýerine ýetirýän. Näme? Şunhun ştak gelmegimiň sebäbi şu kakany bir ýatlary şunhun bir tertegine galdyraly. Töleme Nur Muhammed Miredow diýilende Nurjanyň aýdan aýdymynyň bir halkysynda göterilmedigi, dinlenmedigi ýok diýsem öte geçdigim däl. Barmak sanardan aýdymlary juda köp, halkyňam söýen aýdymlary hemmesem şoň üçin günden Berdimurat Janyň öýüne geldik. Berdimurat Jan diýip, dost janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Ýanymyzda da Türkmeniň bir ägirdi Nur Muhammed Miredow bilen ençeme Türkmen toýlaryna hyzmat eden Bäşim Janymma, Bäşim Nurýa diýip, Bäşim Jan janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Garramallal ragam. Bir ýadyňa düşýän bolsa, şu ýylyň başyndadymy ýa ortalaryna bir Göktepede bir toýda bolamda bir kakam jany bir goşgo kapdym. Onam sen hakykatdan hem agam şu goşgo maňa dilenmeýdi diýip bir gow edip kabul edipdim. Şon şunhunna şu Nurjany ýatlap şu goşgoýuny aýdyp bereýin. Öz döwürdeşimiz Murat Durdy Atajanowyň sözlerini ondan soň ýygynyň hem Nurjanyň bir halkyň aňyna galan owadan aýdymlaryndan bir kısanagyny